Ahmet Padişah'dan havar almağa umid etti iller Çowdurhan üçün. Sağ varıp salamat qaydyp gelmäge oňmady ykballar Çowdurhan üçün. Ýaplary doňup galdy, ýagyşlar sızman, bulut bökelek sally bu derde dözmän. Zemin zaýa bolly, pelekler perman, gözde ýaşy syýyllar Çowdurhan üçün. Kaza gahry minni perin syndyrsa, pelek hyýaletini mehrini indirse, derýa joşa gelli suwuny gandyrsa, muştak bolly köller Çowdurhan üçün. Yzyňda galanlar il intizaryň, umid bile gezdi annahal ýaryň, atanazar bolly çeker gezaryň, gözley ýollar Çowdurhan üçün. Barsa paý belli soltanyna, hanyna, iller bilmey galdy armany janyna. Kazadyr, kysmatdyr ýeste kermanyna, meger tartdy ganlar Çowdurhan üçün. Gurralary gün bolly, pallar şum bolly, ýaranlar kem bolly, ýollar bin bolly, çeşmeleri köşk bolly, daşlary gum bolly, güýä bolly tiller Çowdurhan üçün. Söýle mawtym uly, elem bilsinler, jaý cennetdedir, güvä bolsunlar. Hak rahmet etsin diýip doga kılsınlar, tamam ulus iller Çowdurhan üçün.